Gadymy eýýamynda wagty zamanynda Rum ilinde bir baý kişi bardy munuň adyna Arslan baý diýip at berdiler. Arslan baýyň mal-dünýäsi ýere-göge sygmaz erdi. Dünýäde bir armany bardy o-da ogulsyz, gyzsyz, perzentsiz dünýäden ötüp barýady. Özi adalatly, sahawatly baý bolup aja nan berip, ýalaňaja don berip köp haýyr-sogap kylyp ýören adamdy. Il-halk ýatsa-tursa munuň dileginde bolardy, Eý, bar Hudaý-a, şu baý agamyza bir perzent bergeýsiň-de, bergeýsiň, bergeýsiň-de, bergeýsiň diýip, uly il elmydama dilegde bolardy. Ine, köpüň dilegi köl bolar diýenleri, ine, munça halkyň dilegleri kabul bolyp, baýyň aýalynyň göwresinde hamyla galyp, dokuz aý, dokuz gün, dokuz sagat diýlende bir perzent jägildäp dünýä indi. Gelip mundan habar alsalar, bu-da naçar perzent bolan eken. Baý, eý, bar Hudaý-a, men senden ozaly ogul perzent dilär erdim. Emma bagtymdan naçar perzent boldy. Gel, hälem bolsa ogul ornunda göreýin diýip, Hudaýa şükür kylmaklyk bilen, uly ilini çagyryp, il-uluslary bilen bilelikde uludan uly toý tutuberdi baý. Ine, gelibilen märeke gelip, hemme zatdan iýip-içip mes bolup oturan wagtlaryndan bir ýandan biri çykyp, How, ilat, handy bu baý agamyzyň bu gyzynyň adyna näme goýarys? Bir ýandan biri çykyp aýtdy, Sarygül bolsun, ýene biri Gyzylgül bolsun, ýene biri Jahangül bolsun, ýene biri Güljahan bolsun diýip gygyrýar. A ýaşulularyň arasynda biri ýerinden turyp, How, ilat, ynha, tüweleme, hawa, baý agamyzam nä, köp wagtdan bäri perzente ýüz düşmän ýören adam bu gün perzent gördi. Köp wagtdan bäri ýüreginde besläp ýören ady bardyr, oglum bolsa pylankes goýaryn, gyzym bolsa pylan goýaryn diýip, şu baý agamyza bir geňeş salyp göreli, baý agamyz näme diýer ahyry. Äý, şeý diýlensoň ajap bolar, ha, ajap bolar. Hany onda baý aga, bu gyzyň adyna näme goýduň? Ow, ilat, ynha, tüweleme özi bir boldumly çaga. Bu akylyň, güýjüň, owadanlygyň, hemme zadyň harmany bolsun, munuň ady Gül harman bolsa nähili bolar? Äý, ajap bolar, ha, ajap bolar, ajap bolar, ha, ajap bolar. Şu ýerde uly il bilen birlikde baý, gyzynyň adyna Gül harman adyny dakyp, toý-tomaşany sowup mes bolup gezibersin. Ine, aradan birniçe mütdet geçdi. Gül Harmanjan ýeddi ýaşyna gadam basyp bardy. Ýedi ýaşyna gadam basyp baran wagtynda munuň gulagyny deşip molla berdiler. Molla-da ýeddi ýyl okap ylym-sowadyny aldy. Ylymda, sazda, sungatda munuň öňüne çykan adam bolmady. Gül Harman gyz on dört, on bäş ýaşlaryna gadam basyp baran wagtynda, ine munuň ýüzi-gözleri nurlanyp, 18 örüm saçy sagrydan geçip, bir görmegeý bir owadan gyz bolup kemala gelip duran maşgala bolupda duruberdi. Muň ýalak göze ýokumly maşgalany her kim özi alynjak, ýa bolmasa ýaşy ötüşerräk bolsa, ýa inisine, ýa ýegenine alyp berjek, garaz gepiň keltesi, ilatyň baý adam bilen gatnaşyk açybilse armany ýok. Bu baýyň üstüne gyzyňyz bize ber, ber-hä bize ber diýip gelip gudaçylyga at telegini gurtman gatnaberdiler. Baý oýlanyp oturyp wä men muny ogul ornunda saklap ýördüm emma ol aýdanym bolmadow. Men enesi bilen mun maslahat edeýin diýip kempiriniň ýanyna gelip how kempir hawa bu gyzymyza o ýerden bu ýerden gudaçylyga gelip ugradylar söz aýdyp ugradylar bu gyzymyzyň obada ilde halaşýany söýüşýäni bolsa sen bir anyklap berseň men şu gyzymy birine elim bilen tutup berjek däl öz razylygy bilen kimi halasa şoňa berjek sen gyzyň bilen bir maslahat et diýdi. Ajap bolar diýip, enesi gyzy ýanyna çagyryp, How, gyzym, ataň şeýle-şeýle gürrüňler tapýar. Seniň obada, ilde halaşýanyň, göwün berşeniň zadyň ýokmy? Aý, ýok, ene. Atam anyk şeý diýdimi? Hawa, ataň şeý diýdi. Atam şeý diýen bolsa, men atam bilen özüm maslahatlaşmasam bolmaz diýip, atasynyň gaşyna gelip, Eý, ata jan, enem bilen araňda şeýle-şeýle gürrüňler boldumy? Boldy, gyzym. Al bolan bolsa men her bir gezip ýören bidöwlet salpaýagyň ýary däldirin men. Men edermen gerçek goç ýigidiň ýarydyr men. Men özümçe bary ýok ýigidiň külüni atyp ýörmäge öz ýanymdan özüm namys edýän. Özümden bir galam belendiräk gelen ýigidiň hyzmatynda edesim gelýär meň ata diýdi. Wä, jan gyzym, oň ýalak gerçek goç ýigidi men şu gyssagarada nirden tapyp bereýin saňa? Ata ýagşy-ýamany meleşdirmeseň özüm tapyp alýan özüme gerek ýary. Ýok, ýagşy-ýamanyňy eleşdirmäýin. Alaýsa şu giden giň meýdany görýärmiň, görýän. Görýän bolsaň, şu giň meýdanyň daşyna bir çarbag haýat aýlap berseň, içine bag ekdirseň, gapdalyna bir serhowuz gazdyrsaň, serhowzuň gapdalyndan ýalpyldap duran bir köşki-saraý gurduryp berseň, 360 kenizi hyzmatymda goýsaň, ýedi hazynaň deň ýaryny bölüp berseň, tüketsem soň ýene beriberýäň diýdi. Äý, barly adamyň nä bazary ýanynda diýlenleri, baý gyzynyň aýdanlaryny üç-dört aýa goýman hemmesini berjaý kyldy. Ine, şu ýerde Gulharman gyz, giden bi bagy-bakja, köşki-saraýa, 360 kenize, hazyna-depinä eýe bolýup, öz obasyna, öz kendine, öz şäherine, oň gapdalyndaky obalara-da, kentlere jar üstüne jar urduryberdi. Munuň jarynyň manysy, Rum şäherinde Gulharman atly aýdyjy, bagşy, çalyjy, sazende bir pälwan gyz döräpdir. Kim bilen aýdyşsa, ýeňilse, göreşde ýykylsa, maly-mülki, täji-tagty bilen durşuna mugtuna barýar. Ýok, eger ýeňe galsa, dogry kellesini alýar diýed-ä. Aý, ilat arasynda-nä özüňe belli bagşy-sazandadan, pälwandan köp zat ýok. Bagşy-sazandalar, pälwanlar gelip, Gülharman gyzyň soragyna gelip duruberdiler. Gülharman gyz habar aldyrsa ine 360 bagşy pälwan gelip ýygnanan eken. Gülharman gyza gelip habar berdiler, Eý Gülharman jan, seniň aý diýen bagşy pälwanlaryň-a gelen eken. Indi gezek senden saňa garaşyp durlar diýdi. Şeý diýip habar berenlerinden soň, Gülharman gyz, Gel onda, haýsy bagşylar öňinçä geljekmi, pälwanlar öňinçä geljekmi, haýsy gelse gelibersin diýip, rugsat berenden soň, pälwanlar bir ýere ýygnanyp, Eý, dostlar, bi toý başlaýanam bagşy agalar, toý sowýanam bagşy agalar, şu bagşy agalara bir gezek bereliň. Şular ýeňip alybilse, armany ýok bolsa, gel şu bagşy agalara gezek bereliň. Şular ýeňip alybilse, ynha, ygtyýarlar diýip, gezegi berdiler bagşylara. Şundan bagşy sazandalar ýanynyň gyjakçysy bilen gelen gyjakçysy bilen, ýak, ýeke dutarly ýeke dutara gelip, şundan Gülharman gyz bilen aýdyşyp, çalyşyp ugradylar. Gülharman gyzyň aýdyşjak bagşysy, çalyşjak sazandasy edil maňlaýyna geçip oturandan soň, Gülharman gyz şu ýerde ýüzündäki dokuz gat perenjäni bir ýaňa serpip goýberip, sülük deý barmaklary bilen şelpe kakyp perde yzarlap ugrandan, munuň maňlaýyndaky oturan bagşy sazandaň gözi Gülharman gyzyň ýuka dodagyna badam gabagyna düşenden, munuň çaljak sazy eline gelmän, diýjek sözi diline gelmän aňkarylyp ýüzüne gözläp oturyp galyberýän eken. Gyrraýt daga-da ýeňňä eken, ýeňenden buýana jellata tabşyryp otyr ýaňky. Özüňe belli bagşylar bir ýaňalyk edenden soň geldi pälwanlara gezek. Pälwanlar gelip tutluşmaga gaýnaşdylar. Gülharman gyzyň üç hili ýykyşy bardy. Birinji ýykyşy, aňyrdan adam ýaly bolýup gelip tutluşandan soň, güýjüniň pesräkdigini boýun alyp, lampa dyzyny ýere taşlap oturyberýän pälwanlary başyndan aýlap-aýlap ýeriň ýüzüne bir salar eken. Bir hepdeden soň zat özüne geler eken. Ikinji ýykyşy bardy. Tutluşan pälwany derrew Gülharman gyza iç ildirme diýmän, ýanbaş diýmän, badak diýmän eýle-beýle emeller salyp, muny aldym-berdime salyp ugrandan, ýaňkyny oňaýyna salyp, özüne bir çekip alyp başyndan aýlap-aýlap, raz ýeriň ýüzüne gaýdyryp bir taşlar eken, zordan bir aýdan soň özüne geler eken. Näge munuň üçünji ýykyşy Ilat arasynda raz agyz köpürjikläp gözi gyzaryp ýören daýaw-daýaw mes-mes ýigitlerem bardy. Aý, bular nä gyz-gelne göz düşenden soň gözler gözlerini oýnakladyp o ýana-bu ýana ýaltaklaberenden, munuň göwnüne näme baryny aňyp ýaňky gyz, özüne ýetip-ýetmänkä ýakasyndan tutup alyp, başyndan aýlap, aýlap, raz ýeriň ýüzüne gaýdyryp bir taşlar eken, emma kyýamat ahyra çenli kirpigem gymyldamaz eken munuň. Ine, bagşy pälwanlar bir ýaňalyk etdi. Ine, şundan soň ilat arasynda munuň Gül Harman ady kem-kemden aýrylyp, bu Gül Harman däl, bu Däli Harman, bu Däli Harman diýip, Harman Däli adyna öwrüldi gidiberdi munuň ady. Harman Däli gyz günlerde bir gün pikir edip, münet, müneçjimlerini, gurrandazlaryny, palmanlaryny ýanyna çagyryp, Hany maňa bir pal atyň, gurra taşlaň, meniň ýazgydymda bir gerçek goç ýigit barmy ýa ýok, men şony bileýin diýdi. Müneçjimler, gurrandazlar bir ýere ýygnanyp uruberdiler maslahata, Aý dost, sen bildiň, hä, sen bildiň, hä, näme bolupdyr? Alyn-ha, Biz bir pylan ýerde pylankes bar diýsek, bulam yzyndan bir atly ibereder-de muny getirder. Onnoň munuň bilen aýdyşar, ondan soň ýeňer, göreşer, ýykar, onsoň nähak ganyna galar, munuň günäsi biziň boýnumyza bolar. Gel, onda biz bilemizakdan başga gürrüň tapmalyň, bilemak diýen söz müň belany başdan sowarmyş diýip eşidýäs. Aý, ajap bolar, ha, ajap bolar. Şu ýerde bular ýygnanyp gelip, Al Gülharman jan, biz saňa Mynasyp gerçek goç ýigit biziň palymyzda, gurramyzda görünmedi. Ýöne biziň bir jemimiziň halypamyz bar. Özi hem bir garry kempir, adyna Saňsar mama diýip at berýärler. Seň şu galaňdan ol bir mezil ilerde çölüň içinde ýekeje özi çatma-çertek gurnup ýaşap otyr. Hä, bolýa, şo bilermi? Aý, şo ýeriň teýinde ýylan gäwüşese-de bilýän kempir. Şo bilmese, başga hiç kim bilmez. Gulharman gyz Bir gowy görýän kenizini ýanyna çagyryp, hazyna-hanadan has zerli halat-serpaýlar alyp, teňňe-tyllalardan ýene-de howa haltajyklara salyp, bu kempire bolsun diýip, her kenizden ugratyp goýberiberdi. Keniz şol gelşine kempiriň çatma-çertegini sorap, idäp tapyp, Essalawmaleýkim, mama jan diýip, salam berdi oturyberdi. Bir haýykdan soň kempir başyny galdyryp, salamyna aleý galyp, How, gyzym, seniň bilen deň-duşurak oglum ýok, degşip-gülşüp oturar ýaly diýsem, seniň bilen deň-duşurak gyzym ýok, bir derdinişip oturar ýaly diýsem, bu garry kempiriň çatmasyna näme işe geldiň? Al, mama jan, meni bibim goýberdi. How, bibiňe kim diýerler? How, Gülharman gyz diýip eşitmänmidiň? Hä, şol ilat arasynda Harman däli adyna eýe bolan gyz şo dämi seni goýberen? Hawa, O nämişä goýberdi men, äý näme üçin goýberen-ä bilemak. Ýöne ynha menden berip goýberen zatlar diýip bir halat serpaýlary, teňňe tyllalary kempiriň öňünde goýdy. Munça zatlary görüp kempir oho! Häli bir ilçiden, habarçydan berip goýberen zatlary şuň ýaly köp zat. Özüm zat baryp gaýdybersem, gör näme zatlar berip goýberýän maňa diýip, ýaňky keniz bilen artlaşdy gaýdyberdi. Hawa, harman däl gyz hem kempiriň geljek ýoluny gözläp duran eken. Edil golaý-goltuma gelenden-de öňünden çykaga-da, How, mama jan, sag-aman geldiňmi diýip, kempiri atdan goltuklap alyp düşürip, aýagyny ýere degirmän, myhman jaýa eltip, edi bilen hyzmatyny etdi. Kempir iýip-içip, hemme zatdan göwni hoşlandan soň, How, gyzym, meni beýle sylaberdiň. Näme üçin meni köne çatmandan, şo çatma çeltegimden gozgap, bu köşgüňe getirdiň? Al, mama jan, seniň bilen men eneli-gyz boljak bolýan. Eý, gepiňi köpeltme, eneli-gyz boljak bolsaň, töwerek-daşyňda menden başga kempir gyt däldir. Dogrulanyberseň bolmaýarmy, dogrulanyberseň. Al, mama jan, ynha men şu wagt sen gelinçäň süýt enemden dogan günümden tap şu güne çenli barmak büküp hasaplap görsem, 19 ýarym ýaşyma gadam basan ekenim. Men şu çaka çenli iýmedik tagamym, geýmedik geýimim, görmedik lezzetim galanak. Hawa, indi sen maňa bir mynasyp bir gerçek goç ýigit tapyp beräýseň diýip, seni şoň üçin getirtdim men diýdi. Hä, bolýa gyzym. Kempir şu ýerde oturan ýerinde pal atdy, gurra taşlady. Munuň gurrasynda palynda bir gerçek goç ýigit göründi. How, gyzym, bagtyň bar eken. Saňa mynasyp ýeriň ýüzünde ýekeje bir ýigit galan eken. Aýt, kim ol? Ýok, öňinçä söýünjisini ber, onsoň aýtjak. Bir çaňňal teňňäni kempiriň etegine taşlap, Al, mama jan, şol palda, gurrada görünen ýigidi maňa bir hyýal taryp edip ber, edil öz gözüm bilen gören ýaly bolaýyn. Munuň batyr syýakmy, gorkak syýakmy, şony bileýin men. Ajap bolar, diýip, kempir şu ýerde täzeden pal atyp, gurra taşlap, ýaňky palda görünen, gurrada görünen ýigidi taryp kylmaga gaynaşdy, Al, gyzym, bu ýigidiň boýlary minara kimin, kelleleri gümmez kimin, burunlary erjeşip çekilen çil kimin, sakgal-murty kelle urulan gara söwüt kimin, Öz eginleri diýseň bir eginlek, ýagyrlary aştagta kimin, döşler gapak kimin, hyzmatynda-da dört-bäş sany ýigit aga çaý äkeleými, näme äkeleýin diýip hyzmatynda pyrlanyp durlar. Adyna Görogly beg diýerler, özi hem çar dagly Çandybilinden 40 müň öýli türkmeniň hany-soltany. Harman däli gyz Görogly begiň tarypnamasyny eşidip, Göroglyny görmezden, bilmezden, muňa gaýybanadan aşyk bolup, Al mamajan şol aýdýan ýigidiňi tizräk getirip meniň bilen sataşdyrmasaň, bolmasa ýüregim ýarylyp agzymdan çykyp barýa meň diýip mamasyna ýalbaryp, Çandybilde Göroglyga bar-da mamamjan habar ber. Asly gerçek beg oglyga ýet-de kempir jan habar ber diýip elinde sazy dilinde sözi bir nama aýdar boldy, gör bak näme diýerkä. Çandybilde ýeý Görogly eý. Çandybilde Göroglyga bar-da mamam jan habar ber. Asly gerçek eý beg oglyga ýet-de kempir jan habar ber. Ýar dilegiňi bersin Alla, çünki ygtykadym walla, Ýene berýän men ýüz tylla, bar-da mamam jan habar ber. Rum ili bilen Çandybil arasy nije aýlyk ýol, Her ýerde bolma bimahala, bar-da kempir jan habar ber. Gül harman diýerler bize eý haý ygtykadym eý diýdim size eý Enem ýaşyň ýetsin ýüze eý bar-da mamam jan habar ber ha leýli ha leýli Aý leýli aý leýli Aý barda mamam jan habar ber eý ýetdi kempir jan habar ber. Bu sözüni tamam etdi. Bu kempir Harmyn däli gyzyň her bir aýdan sözleriniň manysyny tirip duran eken. How, gyzym! Ýaňy namaň bir ýerine ýene bir 500 tümen tylla berjek diýdiňmi sen? Wah, mama jan, şol ýigidi. Hawa, tizden-tiz maňa getirip sataşdyrsaň, ol-a 500 eken, 1000 tümen tylla bereýin saňa. Munça teňňe tyllaň ady geçenden soň garry kempire bir ýerden güýç-kuwwat gelip goşulyp gitmäge guşgun göteriliberdi. Al gyzym, Çardagly Çandybil diýen ýurt bir ýakyn ýer däl, gaty alys ýer, daş ýer. Eýle-beýle ulagyň, eýle-beýle kölügiň muňa ýaramaýar. Muňa tulpar diýen bir at bolýar, şo tulpar gerek maňa diýdi. Tulpar diýeniň nirde bolýar? Kimiň ýylkysy müňden agsa, şoň içinden Hudaý tarapyn bir tulpar dörýär. Waý-bow, meň atamyň ýylkysy on müňdenem agyp gitdi. Eger birde ýarym şoň içinde bar bolsa, özüň gözläp tapyp alyber, mama jan, diýdi. Häl kenizi ýanyna çagyryp, Al keniz, şu kempiri şol ýylky süriň ýanyna elt. Ajap bolar diýip, keniz kempiriň golundan tutup süýrekleý-süýrekleý aldy ýöriberdi. Edil ýylky süriniň bäri ýanyndan eltip, Al, mama jan, şu görýäniň-ä ýylky süri. Şuň içinden saňa tulpar gerekmi ýa başga birisi gerekmi, özüň gözläp, özüň tapyp alyber diýip, şu ýerde gyrarak çekilip duruberdi. Kempir içinden bir dogalar sanap, ýerden bir gysym toprak alyp, dem salyp, topragy seçip goýberdi doganyň güýjüne. Tulpar janawar hokranyp, kişňäp, edil kempiriň gaşyna gelip duruberdi. Kempir tulparyň ýüzi-gözünden sypalap, başyna alagaçly nogtan salyp, Güderi güpjek Gülnary ýona jüp aýly tegmeden tartyp tylla gaşly eýer tulpara salyp, tulpary bir juldan bezäp-besläp, ondan soň özi hem gelip Harmandäli gyzyň döwletinden geýinibilenini geýindi, dakynybilenini dakyndy, sepinibilenini sepindi. Ýüzüne dokuz gat perenjäni tutyp, hawa, şu ýerde başyna-da tylla jygany sanjyp, Nirdesiň, Görogly begiň ýurdy Çar dagly Çandybil diýip ýol rowana boldy gaýdyberdi. Kempir az ýatdy, köp ýöridi, birniçe gün ýol ýöridi. Edil gün guşluk wagtynda Çardagly Çandybiliň kybla derwezesinden inip geläýdi. Görogly beg şol wagtynda Agaýunus perizat bilen guşluk çaý içip, derjigip, mes bolup oturan eken. Ine, penjiräniň öňünden älemgoşar dogan ýaly bir zat ýalpyldap ötüp gitdi. Görogly beg ylgap meýdana çyksa, ynha, gapynyň agzynda Bir juldan bezelen tulparyň üstünde bir gyldan bezelen bir kişi otyr. How janym, ber habaryňy diýen wagtynda ýaňky kempir at üstünde saz dessinde, Men saňa bir gözel gyzdan habar getirendirin diýip, Rum ilinde bir perizat Görogly beg gelsin diýdi. Salam hat gönderdi menden gelip özi alsyn diýdi diýip, Harmandäli gyzyň habaryny Görogla ýetirip ýaňky kempir bir nama aýdar boldy, gör bak näme diýerkä. Aý, Rum ilinde bir perizat, Rum ilinde bir perizat Görogly beg boý-eý gelsin diýdi. Salam hat gönderdi menden ýar eý gelip meni özi eý alsyn diýdi heý. Kelamda bardyr hatlary tebledeý beý eý dewatlar eý. Özi gelip ýigitleri ýar eý tälim bilen boý eý galsyn diýdi. Ýar ülkäňiz Çandybilidir ýörgeniň haýakyň ýoludyr gel piriňiz Hezret Alydyr boý eý Aly desi ýar eý bolsun diýdi. Gelip bizi synap görsün ýeňip bilse ýar eý döwran sürsün eý. Gelip hezretlerimi görsün ýar eý serpaýlarym boý eý alsyn diýdi heý. Heý. Näge kempir bu sözüni tamam kylandan soň, Görogly beg içinden oýlanyp durup, Wäh! Rum şäherinde bir perizat Görogly beg gelsin diýdi. Salam hat gönderdi menden gelip meni alsyn diýip diýip dur. Hawa, özi-hä bir gyzdan salam getirdim diýýär, salam hatyny alyp geldim diýýär, salamnamaň hatyny getirdim diýýär. Aý, şuň bu bolup durşa şol salamnama gönderen şo gyzyň özi bolaýmasyn şu. Hiç kime ynanman özi gaýdyberen bolmasyn şuň. Men munuň kimdigini bir anyklap galaýyn. Eger ýurduna baranymdan soň, Eý, Görogly beg, işigiň agzyna baranda-da eliňden gelen işiň bolmady diýip meni gyjalata goýup durmasyn. Munuň kimdigini anyklap galaýyn diýip, How, janym, Seniň maňa sözüňi eşitdik, namaňy eşitdik. Sazyň-da gowy eken, sözüň-de gowy ekeni. Getiren habaryň ondanam gowy. Özüň ondanam gowy ýaly. Sen ýüzüňdäki dokuz gat perenjäňi bir aýyrsaň, seniň ýaşdygyňy, garrydygyňy, gelindigiňi, gyzdygyňy anyklap bilsedim seniň. Şeý diýende nä bu kempir, indi men muňa özüm tanytmasam bolmaz diýip, ýüzündäki dokuz gat perenjäni bir ýaňa serpip goýberdi. Görogly muny görenden tanady. Hä, Harmandäli gyzam gaty akylly gyz eken-ow. Kimi goýbermelidigini bilen eken-ow. Indi bu şo jadygöý kempir-ow. Hawa, men munuň gepiniň gaňryşyna gaýtmaýyn. Näme hyzmaty bolsa edip, hawa, munuň bilen bir gowy, mylaýym halda gürleşeýin diýip, How, mama jan, asyl senmidiň? Tanamadyk sylamaz diýenleri. Indi tanadyk, indi beter syrarys. Hany, içeri giriň, sögüş edeýin. Hawa, näme hyzmatyň bolsa bitireýin, mama jan, içeri gir diýip, Görogly içerik mürehet etdi. Emma kempir aýtdy, Eý, Görogly beg! Saňa şu habary, şu namany ýetiren wagtym Alla tarapyn bir güýç-kuwwat gelip goşuldy. Şu güýç-kuwwatyň bilen barsaň, sen abraý gazanarsyň, bolmasa abraýa şärik bolubilmersiň. Biz içeri girip oturmaly, hany derrew sen atlan-da meniň yzyma düş. How, mamajan, nähilem bolsa men bir içeri girip çykaýyn. Aý, Görogly beg, galanyny özüň bilýäň. Meniň bilen gitseň-ä abraýda bolarsyň. Ýok, mama jan, azrak garaşaýsaň-a, diýip, Göroglam kisesinden bir çaňňal teňňäni alagada kempiriň eline berip, Al, mama jan, şuny al-da, azajyk garaşaýsana! Diýip, içeri girdi. Kempir oýlandy, Häý, meň aýdanym etmedi-ow. Meň aýdanym edende abraýa şärik bolmalydy, emma perizadynyň ýanyna barar. Bir sagat, ýarym sagat munuň ýanynda eglener. Al, ondan soň baryp o gyz bilen näme tutluşyk etjek kaby? Hawa, şu ýerde kempir içinden oýlanyp, muny alyp baranym bilenim maňa abraý ýok, goý ondan özi barybersin diýip, tulparyň jylawyny yzyna öwraga-da, tulpar janawar gözden gaýyp bolyp ötegdiberdi. Al indi habary Göroglydan eşideli. Görogly beg içerik girip, öňki oturan ýerine gelip oturdy. Agaýunus perizat munuň ýüzi-gözünde bir üýtgeşme baryny syzdy. How, Görogly beg! Bi, näme habar-hatyr? Aý, ýok, habar-hatyr ýok-daýt, diýip, Görogly beg syr bildirmedik kişi bolup otyr. How, Görogly beg, seň şu, daşary çykandaky bolşuň bilen içeri girendäki bolşuň deň gelenak. Gaty gözleriň likgirdäp, murtlaryň jokgaryp, oturan ýeriňde bir zat bar ýaly oturyp durup, kararyň ýetenak-a seň oturan jaýyňda. Ber habaryňy! Haý, saňa bir ýerden habar gelip goşup gowşupdyr. Hany habaryňy ber diýen wagtynda Görogly beg gaçalgany aldyryp, Aý, indi muňa dogrymy aýtmasam-a bolmaz. Diýip, elinde sazy, dilinde sözi. Arzymny eşitgil sen perizadym bize näzli ýardan salam gelipdir. Allaga sygyndym ýetişer dadym, bize söwer ýardan salam gelipdir diýip, şu ýerde Görogly beg bir nama aýdar boldy, gör bak näme diýerkä. Ýar eýgelewi, Arzymny eşitgil sen perizadym, Bize nazly ýardan salam gelipdir-ä, gülüm söwdügim. Allaga sygyndym ýar, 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 Ýetişer dadym. Bize söwer ýardan salam gelipdir eý salam aleý Öte bilmen ana dagyň garyndan Ak göwsünde goşa baha goşa nawryndan a goşa naryndan Arslan baýyň gyzy Harman däliden bize däli gyzdan salam gelipdir eý salam gelip aleý. Ýar men gider men gitmezlige güman ýok Bu ýollarda ýagşylyk bar ýaman ýok A gülüm söwdügim Ýer ýüzünde şonuň ýar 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 Kimin jenan ýok Maňa söwer ýardan salam. Salam aleý. Onuň ady Harman däli bolupdyr. Ak ýüzüne gara waha zülpün ýaýypdyr, eý, zülpün ýaýypdyr. Göroglynyň özi gelsin diýipdir. Bize pälwan gyzdan salam gelipdir, eý, salam aleý. Aleý. Çaleý. Ha-ha. Bizi söwer ýardan ýar, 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 ýar. Ah, bizi pälwan gyzdan heý, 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 heý. Salam gelipdi, salam gelipdi, eý, salam, aleý. Heý, ha. Görogly beg bu sözüni tamam etdi. Agaýunus perizat oýlanyp oturyp, Eý, Görogly beg, saňa salamnama gönderen gyzyň adyna Harmandäli gyz diýrler. 360 bagşy pälwany ýeňen gyzdyr. Indi sen hem gitme, özi bir handan sypaýydan gelen habar däl, bir naçardan gelen habar eken, gitmeseňem bolar. Meniň bi aýdan messeňä ozaly gitme, emma aýdan metmäni gidiberjek bolsaň, ýoluňda Şähribossan diýen bir ýurt bar. Şol ýerde Aşyk Aýdyň pir diýip bir güýçli ýetişen pir bar. Şol piriň gaşynda bir aý 40 gün hyzmatda durup, hyzmatynda durup, haýyr-dogasyny alyp gitseň, şol gyzy bir zat etseň edersiň, emma bolmasa senem öňki ýeňilenleriň biri bolarsyň, Görogly beg masgara bolarsyň, Görogly beg diýip, Görogly bege köp ýerlerden tymsal getirip, öwüt-nesihat berip, beýle işler goç ýigide ýaraşmaz, Alsaň nesihatym gitme Görogly. Emma pälwan gyzdyr, ahwalyňa garaşmaz. Emma nesihatym gitme Görogly diýip şu ýerde Görogla köp ýerlerden tymsal getirip bir nama aýdar boldy gör bak näme diýerkä. Beýle işler goç ýigide ýaraşmaz-a, ýaraşmaz. Ýar aman-aman ýaraşmaz. Alsaň nesihatym gitme görüňle-eý, eý, ýar seni. Pälwan gyzyň ahwalyňa garaşmaz-a, garaşmaz. Emma nesihatym gitme görüň-eý, söwdügim. Eý, mundan gitseň şähere bossan baryp git. Hak adyny gursagyňa salyp git, salyp git, ehwe ýok, salyp git. Aşyk Aýdyň pirden rugsat alyp git, eý, alyp git. Şondan rugsat alman gitme görüň, eý, söwdügim. Ýar mundan gitseň şähri-bossan alnyňda, Hak senasy bolsun seniň diliňde. Özüň bir gerçeksiň çaldy biliňde, Ýalsaň nesihatym gitme Görogly, beg ogly. 360 bagşy pälwan barandyr, Aýdyşyp ýeňilip janyn berendir. Indiki amanat saňa galandyr, Alsaň nesihatym gitme Görogly. Eý! Goç ýigidi har eder, har eder, eý-waý-ow, har eder. Basar ýykar giň jahanyň dar eýlär, eý, dar eder. Emma nesihatym gitme Görogly, eý, söwdügim. Eý, basar ýykar giň jahanyň dar eýlär-ä, şudur nesihatym gitme. Eý, Görogly, waý-oý. Heý. Ah, wah, Görogly, eý, waý-ow, Begogly, aý, pelek, eý. Agaýunus perizat bu sözüni tamam etdi. Görogly beg Agaýunus perizadyň sözüne gulak asman, Wä, bu maňa bir aý 40 gün eglenip Aşyk Aýdyň piriň ýanynda bolup onsoň bar diýýär. A men bir aý 40 gün piriň ýanynda egleninçäm, ýene başga biri o gyzy alamymy? Men ondan galamagym ahmal diýip, şu ýerde perizadyň aýdanyny etmän men-menlik edip, Nirdesiň, Rum şäher diýip gyrata galyp bolyp, hälki tulparyň yzyndan kowup barybersin. Indi habary kempirden eşdeli, kempir az ýatyp, köp ýörüp, birniçe gün ýol ýörüp, şol gelşine Harman däli gyzyň gaşyna geldi. How, mama jan, sag-aman geldiňmi? Geldim, gyzym. Hany, alyp gelen Göroglyň nirde? Äý, Görogla bilemak, bu gün-ä gelmez ol, ertirem belli däl bolup ýörşi şo bolsa. Hä? Äý, birigün gün guşluk galan wagtynda şol belent depä at gamçylap çykar. Aý, bolýa, mama jan, haçan gelse, şonda gelibersin. Aňrujy gelse bolýa birki günüň içinde. Sen indi myhman jaýa bar. Saňa gowy hezzet-hormat edeýin, mama jan. Aý, ýok, gyzym, indi maňa şo berjek diýen zatlaryňy tizräk getirip berseň, menem köne çatma garşy gaýdybersem. O niçik? Aý, bow, senden başga häl gör niçik, niçe adam meniň yzymda, ýolumda garap durandyr, gyzym, senden başga-da ýumşup düşüp duran adam bar ahyr maňa diýdi. Hä, bolýa, mama jan, emma sen, hawa, biziň bilen şu ýerde bolup, hawa, bir duşuşdyryp gidägeňde hasam gowy bolardy. Aý, ýok, gyzym, ozanda ýok ýerden tapyp ber diýdiň, tapyp berdim. Getirip ber diýdiň, ynha, birki günden öz aýagy bilen özi geljek bolup dur. Hawa, galan işleri özüňiz görüberiň diýäge-de kempir aljagyny alyp, Şundan köne çatma garşy ýaňky tulparam mindi gaýdyberdi. Indi habar Harman däli gyzdan eşideli, Harman däli gyz Göroglynyň geljek gününde munuň geläýjek ýerinde ras tozap durmasyn diýip suw sepdirip goýdy. Gelip atdan düşjek ýerine haly düşek paýandazlar düşedip goýdy. Özi hem bir ýerde ýaňky gazan ojakda-da, taňkada hemme zatda çaý bedessur kylyp, ho taýrakda keçe ýazagada çeýnek käzet Hawa, saçak hemme zat şu ýerde bedessur kylyp, özi hem ýanyna bir kenizini alyp, Erk galanyň işigine çykyp, derwezäň öňüne bir keçe taşlap, şu ýerde ýaňky Göroglyň geljek ýoluny gözläp oturybersin. Indi habar Göroglydan eşideli. Görogly beg az ýatyp, köp ýörüp, birniçe gün ýol ýörüp, şol gelşine ynha görse, giden bir gara baglyk. Bagyň bir gapdaly giden ýalpyldap duran bir köşki-saraý. Köşki-saraýyň derwezesi, derwezäň öňünde iki sany gyzyl çyzyl göründi. Görogly içinden aýtdy, kempir bir diýip aýdypdy, iki zadam bar eken aýtdy. Ozaldanam näme mes gelýän ýigit özüňe belli. Has bir belent depe bardy şu ýere çykyp aşaga gyratyp öz başyna goýberämezmi. Gyrat janawar nä jylaw boşandan soň ýeriň tarapyny dartyp gaýdyberdi. Şol gelşine Gyrat janawar haly düşek paýandorlaryň üstünden gelşine Gyratyň toýnagynyň aşagynda haly düşek paýandazlar bölünip-bölünip batbörek kimin asmana gaýdyrylyp-gaýdyrylyp ötegdi. Äý gelşine näge gel şu Taňka gaýnap duran ojagam kakdyryp ötüp munam dökdi. Hawa, şol çäýnek-käsä goýlan keçäň üstünden sürüp bu çäýnek-käsänem döwdi. Munuň bu bolup gelşini görüp harman däli, Oho! Ilat maňa däli däli diýip aýdýar, bu bu zaňňaryň dälçiligi maňa ýedetse zat bar eken-ow muň. Bu gelşine menem ata kakdyryp öldürýär-ow. Diýip, gorkunjyna derwezänem ýapmagy ýadyndan çykaryp, kelininiň golundan tutyp aldy ýöriberdi. Bular Serhowzuň boýuna gelen wagtlarynda Görogly bularyň yzyndan kowup ýetdi. Görogly serhowzuň boýuna gelip, gyratyň jylawyny zordan çekip saklady. Töwerek-daşyna seretdi, belent-belent ymaratlara gözi düşdi. Gyzyň ýüzüne seretdi welin, Harmandäli gyz gahar-gazap bilen Göroglyň ýüzüne sereden wagtynda, Göroglynyň Harmandäli gyzdan birneme susty basylyp diýjek sözi diline gelmän durdy. Şu ýerde nähilem bolsa indi muňa bir nama aýdaýyn diýip, Bu gyza habar gatmak üçin. Arkasyndan dutaryn kakyp alagada at üstünde saz destinde Suw boýunda duran dilber näzli ýar suw berişeli. Sözleşip many berenler gyz juwan suw berişeli diýen wagtynda, Harman dälem gel, tamdyra gyzanda ýap diýenleri, Men muň şu wagt jogabyny bereýin, bolmasa soňundan bu ýeňilenini boýun almaz bi. Diýip, munuň jogabyny berip, Suw boýunda haýyr bolmaz, düş özüň suwdan içewür. Her tilki şagaldan şir bolarmy? Düş özüň suwdan içewür diýip, şu ýerde berme-de göreýin, al-da gör. Ikisi bäş keleme söz aýdyşar boldular. Kim ýeňer, kim galar, hany bizem bir eşidip göreli muny. Suw boýunda duran dilber-eý! Näz ýar suw ber içeý! Sözleşip many berenler, gyz juwan suw ber içeýli. Suw boýunda haýyr bolmaz, düş özüň suwdan içäwer, tilkiler gaplaň şir bolmaz, düş özüň suwdan içäwer. Menem geldim illerimden, heh. Menem geldim illerimden, Seýran etsem gülleriňden. Terhinaly gollaryňdan Nazly ýar suw berijeý. Suwumny bermenem ýada, Seniň kimin köp dünýada, Aslym türkmen ýagşazada, Düşegiň suwdan içäwer. Belent dagdan aşa bilmen, Heh! Belent dagdan aşa bilmen, Ganym görsem joşa bilmen, Men bir hassa düşe bilmen, Nazly ýar suw berijeý diýeý. Aşyk bolan känden öter, Ýaryň inçe bilin guçar, Hassa bolan öýde ýatar, Düşegiň suwdan içewel. Uzak-uzak ordaňyza, heh. Uzak-uzak ordaňyza, Gonak bolsam obaňyza, Ýetim bolsam babaňyz, eý, Söwer ýar suw berijeýli. Uzak-uzak ordam ýokdur, Gonak bolsaň obam ýokdur, Men bir ýetim babam ýokdur, Düşegiň suwdan içewel. Messana, heh. Görogly geldim messana, Emsem lebim gana-gana. Nazly ýar kylma bahana, Ah, harman jan suw ber ijeýli. Bize harman däli diýrler, Iki gözüňem oýarlar, Etiň çigläýin iýerler, Atyň öwür-de gaçawer. Haraý leýlim, leýlim, heh! Haraý leýlim, leýlewi. Heý! Ha, ha, ha! Atyň öwür-de gaçawer, düşegiň suwdan içow. etdiler. Harman däli gyz Görogly begi sazda, sözde ýeňdi. Öz ýanyndan özi oýlanyp, Gel, şondan şoňa ýörite adam iberip çagyrdyk gelip muňa agyr artykmaç zat diýmäýin. Özi ýeňlenini özi biler-de gaýdyberer-dä diýip, keniziniň golundan tutyp, ýene köşge garşy gaýdyberdi. Bu bolşa Göroglyň girre gahary geladi. How, bu gyz däli däli diýseler asyl jylly däl eken-ow. Bu ýörite yzymdan adam iberip çagyrtyp getirip, ynha aýdyşanam nä ýekeje aýdym çalyşany ýekeje saz. Häli meni ýeňdim diýip gidip barýamka bi? Her bir her bir tomaşalarym bar ony görenakmy häli? Bu gyz meni şondan şoňa çagyryp getirip öýe gir ýok, çaý iç ýok, çörek iý ýok. Beýdip hezzet-hormata mynasyp adam däl görnüşinde meni görüp meni oýnap gitdi-ow! Diýip Görogly beg şu ýerde raz Gyratyň sagyrsyna jüp gamçyny urdy. Ömründe gamçy iýmedik at sekräp bir zyňyny gaýdyberdi, dogry gyzyň üstünden sürdi aty. At gelşine bihabar gyzyň ýeňsesinden kakyp ötdi. Güýçli atyň zarbyna harman däl üç-dört togalanyp ýana düşdi. Başyndaky tylla topjukasy o ýana togalanyp öte gitdi. Ýakasyndaky hünjüler näge pytraşyp her gaýsy bir ýaňa gitdi. Aýagyndaky köwşüň her gaýsy bir ýaňa uçup öte gitdi. Görogly beg Gyrat hon ýaly ýerden yzyna gaýtaryp ýene dogrulap gelýär. Harman dälem hasyr-husur ýerinden turagada egin-eşigini düzeden kişi bolyp Göroglydan bihabar bolan kişi bolup dur. Edil garşyma-garşa gelen wagtlarynda Harman däli gyz çalasynlyk bilen atyň öňünden sowlup, gyzyň egni 18 arşyn at bilen deň bolup, at üstünde barýan Göroglyny kakyp aldy-da owlak goltuklan ýaly goltugyna gysady. Görogly beg şu ýerde güýjüniň pesdigini bildi, emma erkek adam özüňe belli zenan maşgaladan ýeňilse-de ýeňilenini boýun almazagrak bolýar. Görogly şu ýerde bahana tapyp barýar, Eýt, Harman jan! Bu at üstünde barýakaň it asylsa-da ýykýa, oglan asylsa-da ýykýa. Seň bu ýykyşyň hasap däl, ikimiz araçar bolýas. Harman däli Göroglyny ýerde goýup, Äý, seniň bir bahana tapmaz ýaly edeýin-le diýip, ikisi täzeden tutaklaşyp ötegidiberdiler. Görogly içinden oýlady, Wä, bu zaňňaryň gyzyny tizden-tiz bir emele ýanap, bir zat edip munuň, bir zat edip muny ýykmasam, bolmasa meni egreldip barýa bu diýip, içi ildirip alyp gördi, bolmady. Ýanbaş saldy, onda-da bolmady. O ýana, bu ýana kakyp çopan madagyny saldy, onda-da aldyrmady bu gyz. Ahyrynda Görogly begiňem birneme ysgynyň gaçdy. Görogly begiň ysgyn-mydarynyň gaçanyny bilip Harmandäli Göroglyny özüne çekip alyp, iki dyza mündürip döşe galdyryp, başyndan aýlap, aýlap, ýeriň ýüzüne gaýdyryp bir taşlady. Görogly begde ne düýt bar, ne dem bar, tap ýeňsesi düşen ekeni. Özünden gidip seňseläp ýatyr. Harmandäli munuň o ýandan bir depip gördi, bu ýandan kakyp gördi, görse Göroglyda dem-düýt ýok. Wä, 40 bolmasa 41 eken-dä. Gel, mundanam şu gat dynaýaýyn-da! Diýip, edil çyňarkan ýatan Görogly begiň edil gursagynyň agzyna münip, ikiýüzli hanjaram alyp, Göroglyň bogazyna goýar boldy. Şol wagtynda Görogly ýaltma gözüni açdy, ýylanyň dili ýaly ikiýüzli hanjar bogazyna ýetip gelýär. Şu ýerde Göroglyň şatyr-şutur iki elini iki dyzynyň aşagyna basaga-da harman däli. Göroglyň çep eli bilen Göroglyň sakgalyndan tutup, sag goly bilen ikiýüzli hanjary Göroglyň bogazyna goýar boldy. Görogly şu ýerde Güýlenen mal ýaly gymyldabilmän ýatan ýerinde bir gülüp goýberdi. Oň yzyndan gözünden ýaş goýberip birneme aglady. Hapa boldy. Yzyndanam bir ah tartdy. Harman däli gyz munuň bi eden alamatlaryny görüp, Aw, Görogly beg, özüň-ä öljek bolup ýatyrsyň, ölümiň öňünde ýatyrsyň. Güleniň, aglanyň, ah tartanyň manysy näme boldy? Wah, Harman jan, gözüňe-başyňa döneýin. Edil gursagyma münüp alypsyň, demim gelip gidenak ahyr, birneme gaýryrak süýş, onsoň aýtjak diýdi. Aý, bolýa birneme gaýryrak süýşdi. Aýdynyny aýdan bolsaň, aý indi sen adam çatak etdiň, hä? Meň şu geplemiň toplanyp duran ýeriniň üstünde gelip otyrsyň, ýene yzyrak süýş, bolmasa aýdybiljek däl. Ýene yzyrak süýş, aýdynyny aýdan bolsaň zaňňaryň ogly diýende Görogly beg wah, Harman jan, men saňa bu saz bilen beýan edäýmesem, bolmasa söz agzyma gelenak. Äkeliň muň sazyny diýdiler, kenizler ylgap baryp Göroglyň sazyny eline getirip berdiler. Görogly beg sazyny eline alyp ýatan ýerinde, Goja daglaryň başynda lemmer-lemmer gar görner. Meniň bu däli didäme ala gözli ýar görner diýip, bir nama aýdar boldy, gör bak näme diýerka. Eý, goja daglaryň-a gel başynda! Lemmer-lemmer eý, gar görüner, Lemmer-lemmer. gaşlary, gel gaşlary, Pisse dahanda dişleri, Pisse dahanda dişleri. Ah, 18 örüm saçlary, eý, Hyýa zülpi, eý, weý, mar görüner. Hey, hey, hey. Ýar geldim dagdan gele Hey, aşa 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 Ganym görsem ey ey joşa joşa Ganym görsem ah joşa joş hey Ah, ýar synam deý, goşa-goşa eý, Gol degmedik eý, eý, bar görüner. Görogly aýdar-a menem, menem, Pany dünýada mesgenem, Pany dünýada mesgenem. Ah, jepaýy jebriňe dözem eý, Dünýe göze eý, weý, dahar görüner. Aleý! Çaleý! Jepaýy jebriňe dözem eý, Dünýe göze eý, weý, dar görüner. Eý, eý, dünýe maňa eý, weý, dar görüner. Eý, heý! Görogly beg bu sözüni tamam etdi. Harman däli-äý zaňňar, zäher görner, merez görner. Häý, aýtjak sözüňem şumudy diýip, ýene ýaňky hanjar golaýladyberdi welin, Görogly beg dur, dur, indi aýdaýyn, indi aýdaýyn diýdi. Aýdaý diýen bolsaň. Aýtsam, meniň Agaýunus perizat atly bir perizat aýalym bar. Şu maňa şu ýana gaýtjak wagtym aýdyp deý Görogly beg. Sen men-menlik etme. Me özümden belent är ýokdur öýtme. Häli bir naçarça-da bolmadyk ýeriň bolar diýipdi. Men şu Görogly adym bilen şondan şoňa gelip, Hawa, seniň bilen men aýdyşyp ýeňilip, göreşip ýykylyp, şu topraga toza bulaşyp ýatyşyma öz ýanymdan özüm eý, Görogly beg, aýalyňam özüňden akylly çykda indi seniň diýip, gülüp goýberenimi özüm bilmändirin. Aglanymyň manysy, Eger men seň şu wagt eliňden ölüp gidibersem, ýurdum gara galjak. Hawa, Agaýunus perizat ýarsyz galjak, 40 ýigit agasyz galjak, Öwezjan diýen kyýamatlyk oglum bar, bu dädesiz galjak. Mirem Gammar diýen ikije sanjak şägirdim bar. Olar entek menden pata alybilmändiler, bular namyrat galjak, bipata galjak. Ine, şu zatlar gözümiň öňünden ötüp, gözüme ýaş gelenini duýmandyryn. Ah çekenimiň manysy, Sen meniň bu Görogly adyma, bu bolup ýörşüme, bu ada-wazama seretme. Meniň şu wagta çenli bilimden önen ýekeje perzendimem ýok. Bir maşgala bilen aramyzda bir perzent bolaýmazmyka diýip perzent tamakinçiligi bilen gelipdim men seň ýanyňa diýdi. Göroglyň bu sözlerini eşidip Harmandäli birneme Gahary gaçdy, öýkesi öçdi. Hawa. Al Görogly beg, şu seň soňky aýdan sözüň üçin meň elim tyga barmady. Al seni azat kyldym diýip üstünden bir howa aýryldy, Görogly arkasynyň zadynyň gumlaryny kakyşdyryp gelip ýene gulluk aýdyp dur. Aý gulluk aýdyp durma gidiber jogap berdim saňa diýdi. Aý ýok Harman jan, men-ä gidişime giderin welin emma şundan gitsem ýene haçan geleýin? Ýok asyl gelme. Bir üç aý zat geçirip geläýeýin. Ýok gelme. Alty aý geçirip geleýin, ýok gelme, bir ýyl geçirip geleýin, ýok gelme. Hemine gelme gelmän köp aýdýaň aýt, adam ýüz tapan ýerine ýene gelmezmi? Ýüz tapan ýeriň şuň ýalak bolsa sögülip kowlup giden ýeriň nähili bolar seň zaňňaryň? Aý bolýa da onda diýip Görogly beg şu ýerde bir hili bir närza bolan kişi bolyp atyna garşy ýöneldi welin Harman dälem gel özi bir ýurduň hany soltany şuň. Şuň göwnüni awlap goýbereýin. Bu menden öýkeli gitmesin. Ahaw, Görogly beg, hä? Seniň özüň bir gerçek goç ýigit. Senem meň ýanyma närza bolup gitme. Ýaňy Mirem Gammar diýen iki sany şägirdim bar diýip aýdypdyň, hawa. Şolary getirseň, halasam şolaň birine baraýyn. Aý, şeý diýenden Görogly beg näme birneme göwni açylyp, Aý, oň ýaly bolsa ajap bolar diýip, Harmandäli gyzdan Görogly begiň wagty hoş bolyp, munuň bilen hoşlaşyp, Nirdesiň Çardagly Çandybil diýip ýol rowana boldy gidiberdi. Az ýatdy, köp ýöridi, birniçe gün ýol ýöridi. Şol gelşine ýene Çardagly Çandybiliň kybla derwezesinden inip geldi. Gyrat janawar öz seýishanasyna, öz ýurduna gelende mes bolyp, bir haýkyryp kişňäp goýberdi. Munuň owazy köşk içinde oturan Agaýunus perizadyň gulagynda peýda boldy. Agaýunus perizat Gyratyň owazyny eşidenden, Hä, Görogly beg gelýän bolsa gerek. Hany munuň bir gelibersin mahal habarjygyny alaýyn. Agaýunus perizadyň özi asly perizat bolansoň, bir dogalar okap, başam barmagynyň dyrnagyna seredende, 18 müň älem-jahanda 40 gün öň, 40 gün soň boljak zatlar aýan bolyp, dyrnagynda görnüp durýan eken. Görogly begiň gidişini, aňyrda bitiren işlerini, ýene ýolda gelşini hemmesini dyrnagynda görüp oturan eken. Gel muňa, Görogly bege syr bildirmäýin. Şunuň özüni gürletip göreýin, özi näme diýerkä şunuň? Diýip, Görogly begiň öňünden çykyp, zatdan bihabar bolan kişi bolup, baryp, haý-haýlap, juk-juklap, gyraty jylawlap saklap, Görogly begi atdan gujaklap ýere düşürip, Ow, Görogly beg, hany, Rumynyna baryp geldiňmi? Aý, gelendiris, perizat. Nähili işler bitirip geldiň? Hä, Görogly begiň baran ýerinde işiniň bitmän galan ýeri bar diýip eşitmediň sen? Aý ýok, ony-a eşdemak, ýöne bitiren işleriň barada bir habar soraýsak diýip aýdaýdyk. Al, meniň bitiren işlerimden habar aljak bolsaň, sözümi diňle diýip, eline saz, diline sözi. Görogly beg şu ýerde perizada gözläp, ýalan-ýaşryk sözläp, bir nama aýdar boldy, gör bak, näme diýerkä? Ýar mundan bardym geleý Rum iline, Belent dagdan eý aşyp geldim. Aý posa alyp geleý ak ýüzünden, Näzik bilden guçup geldim. Hä! Eý, ýar tapdym Rumyň ilinden, Geçim men dünýe mawlyndan ýaz eý, ýaz eý. Käse alybaý gyz ak golundan eý, Doly şerap eý, içip geldim. Hä! Ýar mes bolup geleý, meýdana girdim, Ganymlara eý, dogry durdum. Harman däli ýar eý, gyzy gördüm, Jahany serden geçip geldim. Hä! Eý, onuň ady däli Harman, Her bir sözi derde derman ýar eý, ýar eý. Görogluda aýgyr ýokdur arman eý, Jennet ýolun eý açyp geldim. Hä! Aý, Görogluda ýokdur arman, Jennet ýolun eý, açyp geldim. Jennet ýolun açyp geldim, ýara geldim, ýara geldim, gel-eý. ýar eý, Näzik bilden eý, guçup geldim. Görogly beg bu namany tamam etdi. Agaýunus perizat, Eý, Görogly beg, seniň ýalak gerçek goç ýigide ýalan-ýaşryk sözläp durmak ýeý uslypmy? Men saňa boluş-gelşi hemmesini özüm saz bilen beýan edeýin, Görogly beg diýip, ylgar eden ýigit ýalan sözlemez, atyň näsag özüň ýaraly geldiň. Dost bolan dostundan syryn gizlemez, atyň näsag özüň ýaraly geldiň diýip, bäş keleme söz diýip, dur gör bak näme diýerkä. Ýar ylgar eden ýigide, ýigit ýalan sözlemez, eý, gel sözlemez. Atyň näsag-aý özüň ýaraly geldiň, eý, gel geldiň. Dost bolan dostundan syryn gizlemez, gel, gel gizlemez. Atyň näsag-aý özüň ýaraly geldiň, eý, gel geldiň. Ylgar eýläp belent dagdan aşypsan aý gel aşypsan Ony görüp maldan başdan geçip sen eý gel geçip sen Bir naçaryň aşagyna düşüp sen eý gel düşüp sen Atyň näsag haý özüň ýaraly geldiň ow gel geldiň. Daşgyn derýa kimin gaýnap daşypsan aý gel daşypsan Ony görüp akyl huşuň çaşypsan aw gel çaşypsan Gutly bolsun aý hile bilen gaçypsan eý gel gaçyp sen Atyň näsag haý özüň ýaraly geldiň aw gel geldiň. Owal perizadym sendin almadyň eý gel almadyň Çandybilden haý şäri bossan barmadyň ow gel barmadyň Aşyk aýdyň pirden pata almadyň aý gel almadyň Atyň näsag haý özüň ýaraly geldiň eý gel geldiň Heh heh ah ýar eý gel jan eý. Aý atyň näsag özüň ýaraly geldiň eý gel geldiň. Agaýunus perizat bu sözüni tamam etdi. Aý, Görogly beg-de bahana gytmy? Aý, onda o boldy, munda bu boldy. Ýolda ýok gidip barýakam öňüm gara pişik kesip geçdimi ýa ýyldyza ýöredimmi perizat şu gezek meňkä birhilli boldy diýip. Aý, soňuny sammyr-summura uraga-da gaýdyberdi ýigitleriň ýanyna garşy. Aý, Görogly beg näme seretse, 40 ýigit ala-gowur, ala-gopgun turzup mes bolup otyrlar. Göroglyň ýoklugyndan peýdalanyp ýigitler tutupdyrlar kebaba, tutupdyrlar şeraba. Mire Mugammar iki sany ýaş oglan, bular 40 ýigide hyzmat edip ýetişibilmän ýören ekenler. Görogly beg gapyň agzyndan baryp durup, Haýt oglanlar bäri geliň diýdi. Ýaňky Mire Mugammara gözi düşenden Harman däliniň şu şägirtleň ikisinem alyp gel halasam birine baraýyn diýen sözi ýadyna düşäýdi Göroglyň. Haw oglanlar bäri geliň! Göroglyny görenden oglanlar ylgap gelip Göroglyň boýunlaryndan asylyşyp, Eý, aga, asmana uçduňmy, ýere girdiňmi, nirä gitdiň ahyry? Al men arada Rum iline baryp geldim. Şonda ýolda bir awly, gulally, odunly, paýyzly bir hezil edip gaýdaýmaly bir ýer bag çarbagyň üstünden dogry geldim oglanlar diýdi. Al şo ýere üşüjegimiz bolýup gitsek 40 ýigitden ogrynça. Ikiňiz maňa hyzmat etseňiz şo ýerde bäş-alty gün dem-dynç alyp gaýtsak niçik bolarka? Wah, jan aga, şu 40 ýigidiň hyzmatyndan dyndarsaň, nirä gitjek diýseň, seň yzyňda biz. Ajap bolar diýip Görogly beg şu ýerde, Gel, indi şu Mirem Gammar diýen şägirtlemem bir eltip göreýin, ondan soň bu gyzyň birneme göwni, buza dönen göwni çözülmezmika diýip, Mirem Gammar şägirtlerini alyp, Nirdesiň Rum şäheri diýip, ýene ýol rowana boldy gidiberdi. Bular birnäçe gün ýol ýöridiler. Görogly beg diýeniň ozaldan ahyrda ýolda, yzda, söweşde, hemme ýerde taplanan adam. Emma bu ýaş oglanlar entek obadan çykmadyk oglanlar. Bu çölüstanlygyň işi bilen gidip barýan ýerlerinde näge bularyň dodaklary tebsiräp, suw isläp, dodaklary teşneläp ýarylyp, barýan ýerlere sabyr-takat tükenip, How, aga, bag diýeniň nirde? Hol depäň aňyrsynda oglanlar diýýär. O depäň aňyrsyna geçip görýär. Hany, aga, bag nirde? Bag aňyrky depäň aňyrsynda oglanlar. Äý, ol onda, bu mundan, ä, Görogly begde gep gytmy, söz gytmy? Şol gepe, gürrüňe, rowaýata güýmäp barşyna birnäçe gün ýol ýörän ekenler. Ahyry hellewleşip Harmandäli gyzyň baglary göründi. Hol görnüp duran gara baglyk şol aýdýan ýeriňmi Görogly aga eddil özüm biziň aýdan ýerimiz şo taý. Hä, bolýa. Bular bardylar bagyň bäri çetinden bir şu düşlediler bagyň bir çetinde. Ýaňky Mirem jan aýtdy, How aga, hä, bu bagyň bir eýesi zady barmyň? Aý ýok, eýesi ýok diýdi, muň eýesi-hä ýok. Men geçen, ozal geçende-de ýokdy eýesi diýdi. Hä, o biziň ýurda gerek bag eken abi. Hawa, biziň ýurda gerek bag. Wä, al aga, onsoň bu baga nä hemmämiz üçimizem bile girýäsmi ýa ýeke-ýekeden girýäsmi? How, ýeke-ýekeden barmasak awlar ürküşer ahyry. Ajap bolar. Şu ýerde dem-dynç alanlaryndan soň Görogly beg oýlanyp, Gammarjan Miremjana görä birneme sadarak öňinçä şuny goýbereýin. Şu näme gep tapyp gelerka diýip. Haw, Gammarjan oglum, hä, çaýdan-suwdan hemme zatdan boluşdyňmy oglum? Boluşdym aga. Bolşan bolsaň, şu bagyň içine girip görseň. Hawa, her dürli miwelerden iýip-iýip garnyňy doýursaň, gaýtşyn Miremjan ikimiz iýer ýaly bize-de goýun-goltuklaryňy dolduryp alyp gaýtsaň niçik bolar oglum? Äý, ajap bolar aga! Ine, şu ýerden äge, bagyň bir gädiginden, haýadyň gädigräk ýeri bardy, şu ýerden böküp giräge-de ýaş oglan içeri girdi. Gammarjan esewan etse bagyň içinde her dürli güller açylyşyp, çeşmeler şyrlaşyp her ýana akyşyp, her dürli guşlar saýraşyp, her dürli miweler bişip, tänip sapagyndan ýere düşüp, haýsy miwäni baryp eliň bilen şeýdip gysyp görseň jomp, Jomp şiresi damyp dur. Şu ýerde Gammar jan kim bilen gelenini, näme üçin gelenini, nirä gelenini unutdy. Görse bir behişdiň bölegi ýaly bag-da. Şu ýerde Gammar jan iýibilenini iýdi, iýmediginem nä, dişläp ýere taşlady. Şol gelip ýören ýerinde bol ýere duçar bolan oglan özüňe belli. Bu baglaryň Arasyndan o ýana bu ýana seýil edip ýörkä, birde ýarym ötmäge zada päsgel berip duran bagyň şahalaryny döwüşdirip-döwüşdirip aýlanyp ýör. Tap atasy ekip goýan ýaly bu bagy. Bu bir ýerde gezibersin, indi habar Harmandäliň kenizlerinden eşideli. 360 keniz Harmandäli gyzdan rugsat sorap, Al bibi jan, bize rugsat berseň, biz bir baga seýil edip gelsek niçik bor? Ajap bolar, baryň baga seýil ediň. 360 keniz gaýdyberdi baga seýle çyýyp ýördüler görseň han bagyň içinde bir ýaşajyk oglan iýenä iýip iýmediginiňem deň ýaryny ýere dişläp taşlap bagyň şahalaryny gyryp döwüşdirip ýör her dürli güllerem basalaşdyryp ýör muny gören gyzlar Gammar jandan ogrynça muňa bildirmän daşyna halkalaýyn aýlanyp kem kemden halkany daraldyp gelip Gammar jany güpbasdy tutup alyp gaýdyberdiler. Şol gelişlerine Harmandäli gyzyň gaşyna joň koýdy goýdular, O, bibim, hä, al, seň bagyňdan bir bala tutduk. Hany, getiriň bäri. Gammar jany Harmandäli gyzyň edil gaşyna getirdiler. Gammar jan bu zatlary görüp, Oho, men bu gyzlary gaty owadan gyzlar diýip otyryn, bu gyz bulardanam owadan eken-ä bi. Aý, bu çola ýerde bu gyzlary hiç kim görýän däldir-dä muny. Eger gören bolanlarynda buny bu wagta çenli goýman alardylar. Hawa, şeý diýip pikir edip otyrdy welin, Harmandäli aýtdy, Haw, ýagşy ýigit, Hä, bibim, sen aşykmyň, bagşymyň, şahyrmyň? Aý, her gaýsyndan üçden bir, üçden bir bar bizde bir boş oglan däl biz. Al eýse, sen bize, hawa, aşyk bolsaň, seň eliňe saz bersek, sen bize bir nama aýtyp berseň niçik bolar? Wah, özüm size nama aýtyp bersem başga armanym ýok ahyry. Nama aýtyp bermäge geldim na men diýip, şu ýerde Gammar jan elinde saz, dilinde sözi. Seriňe döneýin gül ýüzli ýarym, seniň bilen döwran sürmäge geldim. Bagyňda açylgan reň-bereň gülüň, Bagban bolup gülüň tirmäge geldim diýip bir nama aýdyp duran eken, gör bak, näme diýerkä? Reňbe-reň gülüň eý, Bagban bolup gülüň tirmäge geldim. Seýran edip gezsem dagy-düzleriň eý, Tarypyny etsek şeýle gyzlaryň, Ýuka dodaklaryň, bal agyzlaryň, Hoş görseň lebiňden sormaga geldim. Aý gözleriň jan algyç, gaşyň keman-o, Gelse kemany, seni görgänleriň çohdur armany. 360 gyzyň hany soltan aga, Mydam gullugyňda durmaga geldi. Aşyk Gammar ýaryň bagyna girsem, Eý, çemen baglap täze gülleriň tirsem, Seniň bilen zowky sapalar sürsem, Men seniň goýnuňa girmäge geldim. Gelem anym gel, sona boýly, Gelhem anym gel, sona boýly. Men seniň goýnuňa girmäge geldim, Eý, mübärek jemalyň görmäge geldim, Görmäge geldim. Gammar jan bu namany tamam etdi. Harman däli gyz oýlandy, Wä, men köp wagtdan bäri bi oňa-muňa agyrrak gürrüň aýtman ýa zorumy görkezmän gezip ýörşüme her bir ýeten gelip maňa dil ýetiren boldy-ow indi. Häýt gyzlar, bu oglany nirde bir egri-bugry tikenekli agaç bolsa gaýym bile bitişen ýaly gatyp sarap goýuň. Elim degen wagty özüm bararyn muň ýanyna. Gyzlar Gammar jany göter-göter edip alyp ýöriberdiler. Eltip bir egri-bugry tikenekli agaja bile bitişen ýaly gatyp ýüp bilen sarap goýdular. Görogly beg Gammar jana bir sagat garaşdy. Gammar jandan derek ýok. Iki sagat garaşdy, derek ýok. Hä, how Miram jan oglum, hä? Al bu Gammar janyň ýagdaýyny ozal özüň sen gowy bilýäň-ä diýdi. Bi bagyň içine girendir, her dürli miwelerden iýip-iýip garnyny doýrandyr, hä, kölegaň goýrak ýerinden tapyp urandyr bu ukyny. Muň ozaldan muň habary belli muň. Sen git, hawa, her dürli miwelerden iýip-iýip garnyňy doýur. Gaýçyn goýun goltugyňy dolduryp maňa-da ýer ýaly alyp gaýt oglum. Ýol ugruňa Gammar janam ödüp alyp gaýt oglum diýdi. Zatdan bihabar oglan ajap bolar aga diýip, Miremjan Gammar janyň giren ýerinden bu-da bagyň içine girdi. Aý görse bagyň içinden ha al-elwan güller açylyşyp, çeşmeler şyrlaşyp akyşyp, bulaklar her ýan akyp, hawa, bilbiller saýraşyp, giden bir lälezarlykda. Bagyň içine kim girse-de akyl-huşuny ýitirer eken, emma Miremjan Gammar jandan birneme akyllyrak bolansoň, Heý, sen bag, öz erkiňe biten bag däl ýa hyrewe gögeren bag däl sen. Seň bir ýeriňde bir belaň bolsa gerek diýip, töwerek daşyna ýalt-ýult edip, äden ädimini oýlanyşyp ädýär. Emma bagyň içine girenseň, her dürli miwelerden iýenseň, munuňam kim bilen geleni, näme iş edip ýöreni ýadyndan çykdy. Şal gelşine bagyň ýarsyndan aňryrak geçen eken. Indi habar ýaňky kenizlerden eşider, kenizler Gammar jany Gaýym şol agaja sarap, ondan soň, Äý, bi gezeg-ä bolmady, indi täzeden baga seýle çykmasak bolmaz diýip, baga täzeden seýle çykdylar. Gyzlaryň her gaýsy pytyr-pytrak bolup, iki bir, üç bir bölünişip, her gaýsy bir ýerlerde çemen bogşup, mes bolşup gezip ýörler welin, birden birde ýarymynyň gözi Mirem jana düşdi. Bildirmäni hemmesini bir ýere ýygnap, Al gyzlar, ýene bir oglan gezip ýör bagyň içinde. Şeý diýenden-ä gyzlar ozalam bir oglany tutup gylaw alan gyzlar ylgadylar Mirem janyň üstüne. Meýrem jan gözüni gatyrak açyp esewan etse bir süri gyz üstüne eňip gelýär sileňen ýaly. Aý rejäň geň däldigini Aň aga-da şundan göterdi ökjäni. Gyzlaryň içinden az gatyrak gatyrak ylgaýany bardy. Bular şu öň öňünden gelýän Mirem janyň ylgap barýan ýerinde çep aýagyndan kakyp goýberdi. Çep aýak sag aýaga dolaşyp çilşirme alyp şu ýerde Gammar jan Han ýaly ýere baryp güpläp düşdi. Derrew gyzlar baraga-da Gammarjany tutaklap alyp, ýene Harman däli gyzyň gaşyna garşy gaýdyberdiler. Harman däli gyzyň gaşynda Mirem jany getirip oturtdylar. How, gyzlar, indikiňiz näme? Eý, Bibijan, seniň bagyňda oglan gögerýemka diýip, ýene bir oglan tutup geldik biz diýdi. Hany getiriň bäri. Getirdiler welin, Häýt oglan sen aşykmyň, bagşymyň, şahyrmyň? Aý men gezip ýören aşyk diýdi, bu-da harman däli gyza öz ýanyndan özi aşyk bolup şeý diýäýdi. Äý, aşyk diýen bolsaň seniňem eýýäm üýnüňi aňlaşdyk. Ýaňky oglanam çözüňini alyp, al! Jellatlara tabşyryň bulary. Näge, Gammar janam sarap goýan ýerlerinden çözüp alyp ikisini alyp ýöriberdiler. Oňa Mirem jan rejäň geň däldigini aňyp, Eý, gyzlar! Näme üçin bizi ölüme höküm etdiňiz? Gyzlar aýtdy, Wah, siziň ýalak bir şeýle bir gowy oglanlar, emma bizem-ä saňa gynanyp barýas welin, biz bibimizden bolupda, ýogsa sen zat jellada tabşyrmaly oglan däl sen! diýenem bar içinde birde ýarym. Hawa, al onda siz meni bibiňiziň ýanyna bir eltiň. Aýtjak sözüm bar, şu sözümi aýdaýyn, ondan soň bizi näme şetse şeýtsin. Ajap bolar diýip, Miremjan bilen Gammarjany alyp, Harmandäli gyzyň gaşyna gaýtadan geldiler. Hä, hälem äkideňiz öldüreňzakmy bular diýdi. Şonda gyzlaryň içinde ekabyrragy aýtdy, Bibim-ä, al saňa bir aýtjak sözüm bar diýip aýdýa. Şo sözem aýdaýsyn diýip getiräýdik. Aýt, aýtjak sözüň bolsa. Miremjan şu ýerde elinde sazy bolmasa-da dilinde sözi. Eý, Gözel gyz, biz seniň ýanyňa öz erkimize, öz aýagymyz bilen gelen adam däl. Bizem bir, hawa, kişi ygtyýarly, kişi erkli adam, bir adamyň zoruna, zulumyna, sütemine çydaman geldik şu jaýa. Ýogsa seň gapyňdan ädimimizi ätjekmi biz? Şum nesibäm alyp geldi şu jaýa. Bu gün meni azat eýläň periler, ne kylmyşdym galdym beýle belaýa. Şu gün meni azat eýläň periler diýip, gyzlara ýalbaryp Mirem jan bäş keleme söz diýer boldy, gör bak näme diýerkä. Ýar şum nesibäm alyp geldi bu jaýa gel bu jaýa Häzir meni azat ýara eýläň-ä periler weý-weý. Ne kylmyşdym galdym beýle belaýa gel belaýa Häzir meni azat ýara eýläň-ä periler weý-weý. Hemmäňiz jem bolup baryň perizada perizat Bibiňiz göwnüni ýara eýledi berbat Ah pirimiň haky üçin eý. Eýläňel gel azat, ehweý gel azat. Pirimiň haky üçin ýar eý, eýläňler azat. Häzir bizi azat ýara eýläň eý waý periler eý, elhemid eý gözeller. Ýar töhmet eýläp näzik golum baglama gel baglama Ýüregimi hijr ýara oda eý dagla mehi weý. Gazap eýläp öldürmäge çaglama gel çaglama Şu gün bizi azat ýaraý eýläň-a periler. Mirem aýdar hak eşitsin zarymy gel zarymy Ýat edeýin şahy ýara merdana pirimi weý-eý. Ah görüň agam gelse-eý. Hä hä gyrar eý baryňy ehweý-ow hemmäňi. Görogly dädem gelse ýana. Gyzyl eý baryňy, häzir bizi azat ýara eýläň eý waý periler eý elhepis eý gözeller. Eý waý-ow periler, näderin-a gözeller, heý Ha ha ha. Şu gün bizi azat ýara eýläň eý waý periler eý elhepis eý gelin. Ha! Miremjan bu namany tamam etdi. Harman däli gyz namaň soňunda Göroglyň adyny eşidip, How, ýaş ýigit, sen namaň ahyrynda Göroglyň adyny getirdiň. Nirde görüp ýörsüň Göroglyny? Weý-bow, sen nirde gördüň, gezip ýörsüň? Görogly beg diýeniň Mirem Gammar diýen şägirtleri biz. Wä, şu Mirem Gammar diýen iki sany şägirdim bar diýip aýdypdy. Siz şomy? Edil özi, bar oň ýalak bolsa sizi azat etdim. Azat etdim diýlen sözi eşidenden soň iki oglan şundan yzyna ýazzyny beräýdiler. Görogly begem bularyň geljek ýoluny gözläp durdy. Iki oglan iki ýerden hallaslap geldiler. How, ogullarym, nätdi, gelsin diýdim, eý saňa zäher diýdi, merez diýdi. Häzir üçüňizem ýygyňyzy ýel çalmanka gaýdyň diýip goýberdi diýdi. Görogly beg bu gezek hem Diýeni bolmandan soň, indi men şu Aşyk Aýdyň piriň ýanyna baryp, bir aý 40 gün hyzmatyny edip, onsoň bu gyz bilen aýdyşyp, ýeňip göreşip ýykmasam bolmaz diýip, Görogly beg Mirem Gammar jany Çar dagly Çandybile garşy ugradyp, özi hem Aşyk Aýdyň piriň ýanyna garşy ýoly rowana boldy gidiberdi.